Gepleýär Azatlyk radiosi. Türkmenistanyň dymmak siýasaty. Şu temadan tegelik stoluň başynda guralan söhbetdeşligi dinlemäge çagyrýar. Ony Pragadaky studiýadan men ýokşuna Nurwan alyp barýarym. Tolkunlarymyzdan aýrylma. Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllaryny negativ ýa-da häkimetler tarapyndan oňaýsyz hasaplanýan habarlar barada dymmak gazanlyly diýilen üstünlikler bolsa hasken gaýtalamak adaty bir ýagdaýa guruldy. Döwlet eýçiliginiň häkimetdi wot ýurt içindäki tebiği wetbagçylyklar, helakçylykly ýol hadiseleri, goňşy ýurtlarda bolýan uly wakalar barda köplenç dymmak siýasatyny ýöredýär. Golaýda Türkmen Owgan serhetinde gulluk edýän serhetçileriň bir näçesiniň Owganistan tarapyndan gelen ýaragly adamlar tarapyndan tüpeňlenip öldürilen lugarada habarlar çykdy. Emma resmi Aşgabat Türkmen medeniýeti bu habarlary ne tasdiklady, ne de reddetti. Eýsem bu siýasat Türkmenistana onuň hökümetine we halkyna nähil peýda ýa-da ziýan getirýär. Biz bu arada pikir alşmak üçin ýerli synçylary Aşgabatly ýazy Odal Medeniýeti işgär Amanbat Bugaýew, raýat aktivisti Nurberdi Nurmehmedow, Türkiýeden hereketiniň başlygy Ak Muhammed Baýhanow tegelik stol söhbetdeşligine çağırdyk. Söhbetdeşlige hoş geldiňiz. Ine Azat habaryny kotgamda Türkmenistanyň dymmak siýasat diýen tema bilen açylan forumy bir topor seslenme gelipdir. Şol forma seslenmeýärden özüne analitik diýip at beren tarihçi şeýle pikir orta atýar. Dogry diýerler, bolgusyz zatlar aýdyp adamlary alada goýmak näme gerek? Daşary ýurtlaryň habar berişleri işler berýär bolgusyz zatlary. Ýewropada geýler resmi taýdan nikalaşyp ýör. Ukraina meselesi boýunça Russiýa Federasiýasy bir zat diýär, Abaşa, Ýewropa başga bir zat diýär. Garaz başagaýlyk türkmen halkynyň öz dymmy agras. Biz öz türkmençilik ýörelgelerinde eýermeliyip, özüne analitik tarihçi diýip at beren okujymyz ýazypdyr. Özüne diplomat diýip at beren okujymyz bolsa, muňa garşylykly bir pikir orta atýar. Ýagny bu siýasat Türkmenistanyň häkimet başynda oturmaly adamlary oturtmagy, türkmen halkyny dünýä maskara etmäge, ýurdu taýlamagy çäksiz mümkinçilik töredýär. Ýönekä adamlar bolsa tozdurýar. Şuňa ýok diýen bolmasa gerek diýip özüne diplomat diýen at beren okujymyz ýazypdyr. Elbetde bu mesele barada başga da pikirini aýdanlar bar. Bu arada Azat habaryny okutgama girip şu temadan açylan forumy ýazylan seslenmeler okap bolar. Şoňa Facebook'ta bu arada pikirini aýdanlar bar. Mysal üçin Aganur Arslanoğlu dymmak biraz adamçylykly bolýar. Dymdyrýarlar, lal köre diýerler. Bu biraz gelişer diýip ýazypdyr. Döwlet Bagtyarowicz Mukriýew bolsa şeýle tesir alypdyr. Facebook'ta kör etdi. Mundan açlykdan ölers. Munyň soňy erbet görünýär maňa. Yenim çydasa adamlar 5 ýyl Döwlet Bagtyarowicz Mukriýew Facebook'ta galyran tesirini aýdypdyr. Eýsem siziň pikiriňizçe bu ýerde dogrudanam dymmagyň nähil çeşmeleri bar, nähil obyektiw, subyektiw sebäpleri bar. Bir kaman brat bu siz başlarsyňyz. Öňkü metody işgär hökmünde bu nädip şeýle siýasat ornaşdyryldy? Muňa siýasat diýip bolarmy? Umuman döwlet barýerinde döwlet sıramlar ýylyny aýan açyk aýdylmaly, hökman aýdylmaly maglumatlarym bar. Bizde şol istenlik bardy bir bolup geçen hatda tebiwet bagçylygyn ýaşyrmak bir adamlardan gizli saklamak öz-özünden kada öwrüli we 20 ýyldan owrak wagtyň dowamyna bunda aňyrsyna hamana şol Türkmenistanyň ýerlenmesi bolsa owaň ýerini çiýlerenem bolsa hamana döwlet siýasatyny şek etsek ýaly döwletiň dünýä ýüzündäki abry gaçsak ýaly göhüm bilen teredýärler. Bu 10 ýylyň dowamyny ornaşdyrylan siýasat bir ozory bilen ilaç üçin uly urgy galy berse döwlet siýasatynyň özüm juda köp zatlary ýitirýär, özüne bolan ynamy ýitirýär. Ýurt içindäki mışmışlaryň, gıýbat gurrunlarynyň agzagdan ýel alyp has ulmagyna sebäp bolýar. Şeýle ýagdaýlar bar. Haýp wagt çäkli bolmasa men ikasam sepdimde galantykda bolan yer aranmasy, şonu döwletiň halkdan hemme zady ýaşarşy, soňam gizlilikde şo yer aranmagyny boyun alşy, bu berilen 10 milliard türkmen manadynyň bir betnewitlen harazadyny urulanyny şoň biznesiniň ösmegine bir uly goşant bolarlygyny aýdardym. Ony ýylgyn bilýändir. Eger mümkinçilik bolsa men onuň gurrun beren. Gara halkyň da bu peýdasyna däl şu ýaşarylyk döwletiň de peýdasyna däl. Inne aman bratny tarih saýdy ýa-ni özüne
analitik diýip at beren tarihçi halkyň kellesini agyrtmak gerek gelýär bolgusyz habarlar bilen. Eger şo gazanjykda boldy diýen ýerlenmäňiz barada habar berilen bolsa bu adamlaryň kellesini agyrtmak bolarmy diýip. Yok, gaýtam halk özüni howslarly diýordy. Meselen şol döwlet tarapyndan goý berilen 12 milliard manadyň goý berilenligi gazanjykda hakykatdan hem ýerlenmäsiniň bolurlygy. Boýlansa halk özüni howslaryň bardygyny arkasynda döwletiň durullygyny diýordy. Şol zatlaryň girlilikde edilmegi, beýleki döwletleriň radio telewizioniýasyna, radioda Orfiýet Federasiýasynyň radio telewizioniýasyna gazanjykda hiç zat bolanok, bular näme gowy diýip bize kıyvat diýip eden gopgullary halk kemsinleri de halk özüni äsgerinmeýän adamlar hukmuna duýdy. Hakykat aýdylmasa halkyň kellesi agyrýar. Kim näme diýse şo diýsin, halk hakykaty bilmeli. Bu Amanrat Nur Mehmet, ne Türkmenistan'da şu adam hukuklary meselesi, türmeleriň ýagdaýy barada da maglumat berilmeýär diýilýär. Şoňdan bir wagtda halkara hukuk toporlary Türkmenistany ýygyderli tanqid edip durýar. Ine şu Türkmen türmesinde ýitirim edildi diýilýän tutsaglar barada da daşary ýurt metduatynda ýygyderli gurrun edilýär, emma Türkmenistan bu barada kän bir zat aýdanok. Ine siziň pikiriňizçe bu obyektiw, subyektiw sebäpler näme? Bu dogrudan hem döwlet utuşga da näme berdi? Bir konstitusiýa esasynda Türkmenistanyň milleti konstitusiýa esasynda informasiýa almagy hukugy var, islenlik zat barada. Hawa. Elbette ýa-ki Amanradyň aýdyşýaly döwlet sirri bolup biler. Emma döwlet sirri ýasamaklyk bolan bu jenaýat. Üstesine de halkyň hukugyny bozmaklyk täsirmezlik ilki bilen. Otam usta ýowsan şu dymmaklyga ýene bir zat goşatym gelýär. Ýapyklyk siýasatam şu dymmaklyk bilen bir siýasat. Ol bir-birini gollaýan siýasat. Türmeleriň ýapyklygy, ýa döwlet edaralarynyň ýapyklygy, edilýän işleriň ýapyklygy. Üstesine de şowa edilýän işler bardy dymmaklyk we şol gapylaryň arasynda näme bolýanlygyny haqqy bildirmezlik. Şol gapylaryň arasynda bolsa, şu ýapyklykda diňe jenaýat bolup bilýär. Bir jenaýaty döwlet halkdan birlene üçin soňalaky dymmaklyk siýasatyny alyp barýar. Ýoksa döwlet şol bir rat, bir urat etse, ony mahawatlandyryp propaganda öwürýär. O da ýeňe ters efekt berýär. Netijede döwlet bilen halkyň arasy bozulýar, arasynda uluk görüşmeli gelýär. Bu da halk üçin peýda däl, döwlet üçin peýda däl. Indi şu esasynda objektiw sebäp ýok. Bu esasynda diňe subyektiw sebäp bar. O da ýurdy dolandyrmagy başarmayan hökümetin öz aybını açmadık sebebi var. Bu subyektiv sebep. Nurwerdine siz şo gowda deste propaganda öwrýär diýärsiniz da. Emma ne Amanrat aýdy otyr şo gazanjykda bolan ýerlenmesi bilen bary hökümet ullokan ferişde goýberipdir. Elbetde bu hökümet tarapyndan edilen ullokan gowy iş adam kärsilikli iş. Emma şu arada Türkmen metduatynda ýa hökümet resmiler tarapyndan zat aýdylmaýar. Bu näme üçin beýle edilýär? Ordan emne gowy iş edilipdir, näme üçin şu aýdylmaýar? Amanrat şu aydılmaklığının sebebini adat geçti. Şu takviyelerden ferişte Amanrat'ın aýtmagyna göre haýdan bolsa bir kişinin baýamagy üçin ulanlypdyr. Nurwerdin hökümet şu bir adamyň şu baýamagyny nazarda tutup ferişte goýberýärmi ýa-da dogrudan şol adamlara kömek etmek üçin ferişte goýberýärmi? Ben şuňan arasynda gowy niýetim bardyr. Emma hatynda döwlet biri dolandyrýan bolsa, döwletdi biri niýetleriniň korrupsiýa dolandyrýan bolsa, ol islenip gowy niýetim erwet niýete öwrülýär. Şol gazanjykda yer ýanmasynyň mümkinçe öňýanyna döýgen, kuryl adalaryna ýerlenme bolýar. Ýa-da 1 milyon dollar geçirdi. Ýa-da gazanjykda ýerlenme bolanda bolsa, hiç zat aýdylmady millete, üstesine kömek berilýän aýdylmady. Ve son azatlar bolýar, suratlaryň arasynda. Şu azatlar ýatyr. Ýani Agradanyň Türkmen owgan şerhedini, şunyň maý aýynyň 24-nä 3 sanaty esker atyny öldürilýär. Olaryň ýararlary tabiat edilýär. Talibanlar tarapdan ýa-da bir gurulmalar tarapyndan. Şu wagtda näme üçin dymmaklyk bilen şäherlenilýär? Şeýle bu arasynda näme sebäpden bizim eskerlerimiz şu taýda atyldy. Şu kimin günäsi bar şu taýda? Ne suratlar bardy? Habar bermezlik üçin dymmaklyk siýasaty ulanylýar. Nurwerdin şu habar vermezlik näme üçin gerek? Eger habar berse, bir duýgudaşlyk etse, şu pida bolanlara hökümet, bir hökümetiň awray galmazmy? Näme üçin beýle zat edilýär? Näme üçin habar vermek islemeýär hökümet şu zat? Elbette awray galyrdy. Emma dymmaklyk bilen hökümet özüniň aýbyny ýaşyrýar.
Belki onu gelecek Avray'dan onun ayrı has çıktırıracaktır. Yoksa saydı gene vazat var. Vatan koruğunda olup, serketi korup, vefat bulun, etkerlerin hatırı tutulmalı. Onların makallarını kırmızı edilmeli. Onlara himayet verilmeli. Ama sol etkerlerin çok ayda vefat bulunluğun boyun alınanı akırı. Evet de sual siyaset bolsa, kim öz vatanını korumağı meyvetin girip bilir. Kim öz vatanını, men vatanım, men sarfam, öyleysenin tutulacak deyip serketi koruyor. Sun ziyanı katı ulu zat yoksun. Bu Nurvert Nurmehmet'in pikiri, Gepler Adatly radio hormatly dinleyijiler, Tegele stol söhbetdeşligimizde sağly hareketine bildiriş bilen dowam etdirýäris. Qadarly dinleyijiler, siz Adatly radiosynyň Tegele stol programmasyna goşulmaga, gatnaşmaga çagyrýar. Bu gepleşikde resmi türkmen medeniýetyny agdalmaýan, emma türkmen jemgyýetçiliginiň durmuş ýaşaýyşyna gönlün täsir ýetirýän meseleler barada açyk kemme taraply görüň etmäge, jemgyýetçiligiň öz meselelerinden habarlygyny giňeltmäge synanşyk edilýär. Siz aýdylýan pikirler barada öz pikirleriňizi aýdyp, tema teklip edip, ýurtda edilýän gowy işler barada hem delilli urun edip bilersiňiz. Pikirleriňizi bize Türkmenistanyň, Türkiýede habarçylarymyzyň üstü bilen telefon, internet, sosial ulgamlar adatxabar.com arkaly ýetirip bilersiňiz. Öz meseleleriňiz hakynda gepleşiklere goşulsaňyz hoşal bolar. Bizim internet adresimiz adatxabar.com, Facebook adresimiz Adatly Radiosu aýry ýazylýar. Twitter adresimiz adatxabar, kontakt adresimiz adatxabar bile ýazylýar. Gepler Adatly radio hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň dymmak siýasat diýen temadan Tegele stol söhbetdeşligimizi dinleýärsiňiz. Söhbetdeşlige Türkmenistanyň yerli synçylar, Hökümet we Diýişgär publisiýasy Amanmurat Bugaýew, raýat aktivisti Nurvert Nurmehmet, Türkiýeden hereketiniň başlygy Ak Muhammed Baykanow gatnaşýar. Ak Muhammed Baykanow size gelýär. Ine siz Türkiýede ýaşap oturýarsyňyz. Türkiýede bolsa şeýle hadiseler bolup durýar, ýagny serketçiler ýa watan gorugçylar, eskerler wepat bolýar. Türkiýede şu medeniýetde telewizionyada görkezýärler, olara ul hormat edip jaýlanýar ýa-da şuňal başga habarlaryny Türkiýede dünýäň habarlary berilip dur. Indi şu siz Türkiýedäki ýagdaýlar bilen deňeşdirip Türkmenistanyň bolýan zatlara nähil baha berýäňiz? Türkmenistan häzir nirede dur? Öz habar beriş derejesi boýunça. Men birinciden ýoşan aýdasym gelýär. Şu haýsy bir döwlet bolsun, Türkiýe bolsun, Türkmenistan bolsun ýa deýleki döwletler bolsun, men pikirimçe şonuň medeniýeti, şoýadaki alnyp barylýan politikasynyň aýnasyn kadýerine. Bizim Türkmenistanymyzda beýnan zatda medeniýet ýok. Medeniýet diýmek näme? Bolup geçýän zatlary asasan şu bolanyny aýtmak we ona baha bermek we onuň sebäplerini halka ýetirmek, halkyň öňüne hiç bir hökümet bilen hökümetiň fiýagatynyň arasynda perde goýmarlyk, halk şonu hökümetini ýurdanyň ýolbaşçylaryny fiýlardy we ona anam nezerdi. Bu ýagdaý şu halkyň öňüne perde goýmak täýär näme diýende derde ýene bir zat bar. Bu şu görän politika ýa aýtdylar 20 ýyldan gowrak dowam edip gelýär. Ol gorkokluk birinciden. İkinciden şu politikanın hiçbir fundamentinin yokluğunu anlayacak. Onun tuğrağının hiçbir isteyenlerinin hem yokluğunu anlayacak. Şu politikanın korumak için. Demek bu politikada bu boşluk, şu boşlukları üçünem dünyalar bunlar hiç hattan haber yok. Bunlar halkın behvi için, ne şirketçilerin behvi için iş ediyorlar, ne yönü halkın behvi için iş ediyorlar. Son için bunlar dünyalar ediyen işleri için bolup geçen hadiselerim, şolun ediyen işleri için bolup geçer. Şolar doğru gül ve dünyanın önüne edermen politika alıp baran ýagdaýlaryna şirketçilere kim gelip adar bersin? Bu ýerde politika yok. Onun bene bir zat aýdylykçydy. O şirketçiler näme düşünülürüp dur? Näme esasında olaňy ýaraglaryny pikipdir? Näme o taýdan bir zat geçirecek bolup olarakdym kalar? Näme o taýda geçip duranda asmamka? Bu ýerde gatyp ýan soraw bar. Şolorsun için bastırıp süredýärler. Ýa soraw şu Türkiýede nähil bolup geçýär diýen sorawga jogap bersen bolsa, eger şu wagt ýa şu mundyň örüne haýdan bolsa geljek günün dowamyna sagatlaryň, minutlaryň dowamyna kunjoň her bir ýerine näme ýa perhetde bir ýagdaý bolup geçse, ýa ýollarda bir awariýa bolup geçse, ýa bir ýerde bir ýangyn bolsa, ýa bolsa, şol habar berýärler radioda, telewizorda, şoň sebäplerini aýdýarlar, halk bilýär şonu. Türkiýede şolar ýaly medeniýet bar, Türkiýede şoňaly adat söz bar. Türkiýede halk bilýär näme bolup bu. Türkmenistan'da bolsa 23 ýyl bäri halk garançylykda saklaýarlar, şeýdem halky boyun öldürýärler, şeýdem öz siýasatlarynyň gorýarlar. Ol siýasat bilen
Bir Ak Muhammed Baykanyň pikiri. Indi şu ýerde nowaty gelenne Türkiýeli professor Umyt Özdagyň hem pikirini esterelin şu Türkmenistanyň dymmak siýasat diýilýän barada. Umyt Özdag Ewraziýa strategik barlyklar merkeziniň gurujusy we öňkü başlygy häzir ol 21-nji asyrda Türkiýe Strategiýasy institutuny ýolbaşçylyk edýär. Azatlyk radiosi professor Özdagdan Türkmenistanyň daşary ýurtlarda bolýan möhüm wakalar, ýurt içindäki negativ ýagdaýlar barada damylmagynyň sebäbini nähili düşünýändigini sorady. Türkmenistan, Sovyetler Birliği'nin kurulmasından sonra kurulan Türk Cumhuriyetleri içerisinde Sovet Soýuzy darganyndan soň döredilýän türki döwletleriň arasynda Türkmenistan ýurdun daşynda bolýan wakalary iň ýapyk ýurt boldy. Şeýlede ol bitaraplyk siýasatynyň çägini özüni halkary jedellere girmeýän döwlet görnüşine keskitledi. Beýlik tarapdan özüniň içerki siýasatyny awtoritar diýilip bolajak görnüşde bir köşkün çägini gorady. Şuňa meňzeş siýasy dikelişlerde umyt esasy gurallaryň biri bolup durýar. Ýöne şunu hem bellemek gerek. Tehnologiýa ören özgördi. Şol sebäpdenim soğuk uruşy döwründäki ýaly maglumatlary 100% kontrollyk etmek mümkin däl. Şeýlelikde men Ukrainada bolýan wakalaryň Özbekistanda hem belli bir derecede halk tarafından amala aşırılacakdygyna inanýan. halk tarafından belirli ölçüler içerisinde yeterli olmasa da duyulduğunu düşünüyorum. Bir taraflık diýilen düşünce nähili düşünmeli? Bakın bir taraftan da Ukrayna'daki gelişmelerle ilgili olarak Rusya ile Ukrayna arasında taraf tutmak Kazakistan. Ukrainada bolýan wakalar bilen baglanyşykly, ýagny Ukraina bilen Russiýanyň arasynda bolýan wakalar bilen baglanyşykly iki ýurdun biriniň tarapyny tutmak, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ýaly ýurtlar üçin Ilaytada Rus milletçileriniň ýaýwanlanýan häzirki döwründe hup awandyryp biler. Gurrun edilýän ýurtlaryň ýolbaşçylary hem şeýle pikir edýändirler we olaryň bu mesele babatda şeýle pikir etmekleri hem gen galdyrjy zat däl. Sebäbi gurrun edýän ýurtlarymyzyň ýolbaşçylary Ukrainanyň Krim regionunyň Russiýa tarapyndan anneksiýa edilmegi meselesini Ýewropa Birleşigine degişli ýurtlaryň we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň barmaklaryny hem gymyladyp bilmeýändiklerini görýärler. Olaryň ertirki gün Rus aňtaw gullugynyň Özbekistanyny, Türkmenistanyny edip biläjek ýeti provokasiýalaryny ýa-da Russiýanyň Kazakstanyň demirgazyk bölegini, Ruslaryň agdyklyk edýän regionuny anneksiýa edýär görnüşindäki siýasatyna fizik taýdan garşylyk görkezmekleri mümkin däldir. Şol sebäpdenem türki dilli döwletleriň nukdaý nazaryndan garanyňda meniň pikirimçe bu döwürde edilip bilinäjek iň gowy zat olaryň daşda durup bolýan zatlara syn etmegidir. Köşede kalıp izlemek. Siziň pikiриňizçe Ukrainada bolýan wakalary, Türkmen serhedinde bolýan çaknaşyklary ýa-da ýitgileri halk köpçüligine habar hökmünde ýetirilmeli dälmi? Ham haber olarak verebilirler tabii. Bunda hiçbir sakınca. Elbette, serhetde bolýan wakalary ýa-da dünýäde bolup geçýän zatlary hem habar hökmünde halk köpçüligine ýetirip bilerler. Ýöne, ýa-da belläk geçişim ýaly awtoritar rejimdäki döwletler maglumatyň boluşy ýaly halka ýetirilmeginden huwatir edýärler. Halka olduğu gibi başlasından rahatsız olurlar. Näme üçin? Rejimin devam etmesi açısından sakıncalı. Sebäbi gurrun edilýän ýurtlaryň ýolbaşçylary bu habarlaryň ýurtda alınıp barlayan rejimiň dowam etmegine päsgil berip biläjek taraplar bolup biler diýip pikir edýärler. Hormatly dinleýijiler, bir Türkiýeli professor Umyt Özdagyň pikiri. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň internet saýty size mobil telefonlaryňyz arkaly hem el ýeterlidir. Mobil sahypamyzyň adresi azathabar.mobi. Bu sahypamyz size Azatlyk radiosynyň web saýtyndaky täzelikler, Türkmenistan halkara ýöriti gepleşikler we multimedia bölümlerinde ýerleşdirilen maglumatlar bilen tanışmaga doly mümkinçilik berýär. Şeýlede efirde gidip duran gepleşikleri de mobil telefonlaryňyz arkaly dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň mobil sahypasynyň adresi azathabar.mobi. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini mobil telefonlaryňyzda hem dinleň. Tegele ustor söhbetdeşligimizi dowam etdirýär. Indi siz bir sözüňizde Ak Muhammed Baykan şu Türkmenistanyň ýolbaşçylaryň hisatdan habary ýok diýdiňiz. Eýsem bolar dünýä habar serişdelerine berilýän zatdan habarlämine Türkmenistanyň metduwa takymyna täze kanun kabul edildi. Şonda da dünýä standartlaryna eýerlen gaýdylýar, senzuranyň gadaganyny gaýdylýar. Eger
Dünya ýagdaýlarynyň habarly bolmasalar şoň ýaly kanunlar kämilleşdirilmediler. Türkmenistanyň bir tarapdan kämilleşdirilýär kanunlar, ikinji tarapdan bolsa gadagynlyk saklanyp galýar. Bir ýerde nähil baglanyşyk görýäňiz? Bu göz tipden hata edýän kanunsyny oratlaryna dünýäniň standartlaryna geldik diýip aýtalaram. Hakykatda dünýäniň standartyna gelýän zat ýok. Ýene şo ýönkü dymmaklyk, ýene şo ýönkü duran ýerimiz, ýene ýönkü garankylyk türkmen halkynyň ýöňünde hiç bir ýagtylyk ýok. Biraklar şol halky bu dünýä jemgyýetlerini gören goýap, naşylar ýaly bir demokratik ädemi diýip wagtlaýyn şo ýerlerine wagt tutmak üçin edilýän hereket diýip edýän türkmen siýasatçylarynyň edýän hereket diýip edýän. Mehmet Bayhan, aman rat bu size gelýär. Türkmenistanyny soňky ýyllarda öňkü döwürlen deňeşdirilenine bir topar zatlaryň özgörenini gaýdylýar. Hereket çäklendirmeleri radarly. Şoňlan birlikde käbir adamlar ine daşary ýurtlara çykmagy mümkinçiligi bar. Şoňlan birlikde de köplençlik niýat döwüründäki gadaganlyk siýasatynyň senzuranyň saklanyp galýanyny gaýdylýar. Bu ýerde sizin pikiriňizçe düşünmelik gamy, gorku gamy näme bolup biler sizin pikiriňizçe? Bir tarapdan ne Berdi Muhammedow tähel urda desse, gowrak desse, ne doğrudan reformaçy prezident hökmünde agdalýa daşary ýurt metdugatyny, emma bir topar meselelerde şo öňkü döňeklik saklanyp durdy diýär. Sizin pikiriňizçe bu dymmak siýasatyny saklayan zat näme? Esasy zat. Esasy zat bir ýerde ikrada gelip diýär. Olar bilen durmuşda bolup geçen hakykaty boýlanmak, soňundan şol hakykatyň halky döwlete ýetirjek ýan garşysyna göreş alyp barmak. Ine şu iki fazlaşykly ýagdaýda bolmadyk ýerinde ogry siýasatym döreýär, şo ýerde halkdan hakykaty ýaşyrmagym döreýär. Ine şu zatlar gitdiň soňra galňamak bilen bolýar. Meselem Türkmen owan ferhedine soňky 3 aýyň dowamyny 6 Türkmen ferhedçisiniň atılıp öldürülenliği hakkında gururun edilýär. Bunu şo ýyllarda ýaşaýan adamlar hem tasdik edýärler. Şu ýerde bir Owan hökümetiniň de işleýär. Hatda Owan hökümetiniň oppozisiýasyna durýan Taliban hereketiniň de bir işlew arzuwdy Türkmen ferhedini atyp öldürmek. Bu ýurdun başyndakiler hem aýdýandyr, ýöne bizim söreýän hämden ýende ok näme bolup geçýärligini bilýär. Habarymyz bar. Häzir Owganistanyň içindäki bölek toporlar her edip tesip edip Owganistanyň goňşulary bilen arawa etmek, olaryň arasyndaky dostluk ferhedine toporon turulmak ýaly alyp barýar. Ine Türkmen siýasatçylary şunu boyun almaly hem de şol toporlaryň garşysyna halky cemaatda aýlamaly. Ine şo ýoklugy üçin sakımsak bolsa şu gadaganlyk, şu ýaşrylyk, halka hakykaty aýtmazlyk diýen ýaldatlar gitdiňçe pazarlap ösüp barýar. Şol üçin bärde bir o diňe ikrana ferhetçiniň batyrlygy belli siýasatçylaryň da batyrlygy gerek. Olar bilen akylly siýasatçylar gerek. Şular ýagdaýa düşünmeseler, ýagdaýa hakyky baha berip bilmeseler, onu ýaşrylan zatlar juda köp bolar. Öz halkyny ýaşrylyk bilen şol ýurdun başyndan geljek kara güýçlerden gorap bolany, halkyny şol ýurdun başyndan geljek kara güýçleriň garşysyna taýýarlamaly. Muny esasy oýnamaly döwlet siýasaty bizde de häzir şol tufanam ideologiýa siýasatyny alyp barýan adamlar biler juda gowşa adamlar. Dünkü mektep direktori bunu ýetse primer bolup ýurtda ideologiýany öğretjek bolsa ýa bolmasa aman radonda sizin pikiriňizçe şo ideologiýaň başynda durýan adamdan kemçilik bolup durýar da olar ýagdaý şo prezidente düşündirip bilen oklar şeýle diýmek bolýarmy? Howa bilýärler-de özlerini iş oňarýan adamlar görkezjek bolýarlar, olam tersine bolup ýa ol barp prezidente anandyranyň bilen hem ol prezidentim ol ýurdun içinde ýaşap gören adam ertesi bar bir bilýärdi ýöne şol bir ýylda bir hukman bir döwlet siýasatyna bir batyry siýasat gerek. Bu batyrylyk adamlaryň gözüniň odundan adamlar hak üçün türmäňizek ýene bir gaýry işler etsek batyrylyk bolmaly. Sagdym siýasat bolmaly. Dünýä häzir gorhana meňzep dur. Bir dini toparlarym hereket etdi. Milletçilerim hereket edip dur. Ine şun garşyna aýdyn ideologiýa döredilmeli. Bir halky dogry olekler, halka bolup geçýän zat düşündirmeli. Muny güzläp gaýtam. Sen hem halkyň rahatlygyny bolýan hem de döwlete bolan halkyň ynamy ýetýär şu zatlar güzlelikde bolsa. Ýoksa
Ve aman bu. Nurver Nurmehmet'in öňüne gorkak batır diýip atdyran okujymyz şeýle tesgir galypdyr Adat Habar.com-da. Şu mesele boýunça açylan forumda bu siýasatyň baş maksady maglumaty gizlemek däl. Resmi taýdan halkara metdugatyň öňüne jogapkärçilikden gaçmakdyr. İçeri ýurt hem daşary ýurt hem bilýär hakykaty. Resmi taýdan tasdiklenmedik islenlik maglumat BMG ýaly hasabatlarda gep gıýbat diýen statusy eýe bolýar we ol boýunça hasap bermek gerek bolmaýar. Ýöne resmi taýdan tasdiklenmeseň şol hakykat ýok hasaplanýar. Ýok zatakda jurnalistlerin BMG-nyň işgärleri hem sorap bilmeýär diýär. Eýsem bu dowrdan hem şeýlemi jogapkärçilikden gaçmak üçin edilýän zatmyşy. O men ýarym bir aýdyp geçdim. Bu maklum sanatyny esasan jogapkärçilikden gaçmak gerek. Indi şu dymmak bilen onda şok jogapkärçilikden gaçyp bolýarmy? Şu dowrdan hem netije berýärmi Türkmenistanyň häkimetleri üçin? Şu dowrdan hem peýdalymy? Ýoksa Türkmenistanyň häkimetiniň başynda muhtaçy adamlar oturmaly. Öz halkynyň azatlygyny ýeýän adamlar oturmaly. Olar öz hükümlerini ikinci örnek getirmeli. Biraz son yapıydı. Yurt devlet tarafından, devlet tarafından bizim zorlandırırdı. İstetme de son yeri zamanlarını maydası alakı iş başarayan adamlar beklenmeli. Sıkaydan yarancımı ayrılmalı. Takipçi ayrılmalı. Sonunda yardayda yurt bizim dolandırır. İstetme de islenlik dolandırır sistematı. Halkı onu katavat vermeli. Halk adamları kaylamalı başarmalı. Dımmaklığın ikinci tarafı devlet halkı dımdırıya. Devlet halkın elinden onu maslahatlar. Öyle fikir alışmak mümkün şey olmalı. O elinde bakar ya. Elbette bir Nurver Nurmehmet'in pikiri. Hormatly dinleyijiler, Sovet Soýuzdarganyň soň döredilen türkü döwletleriň biri bolan Gazagystanyna negativ habarlar nähili halka ýetirilýär ýa-da ýetirilmeýär. Bu soraw biz Adatlyk radiosynyň Gazak gurulunyň jurnalisti Yerjan Karabek'e berdik. В Казахстане установился классический авторитарный режим, когда большинство масс-медиа так или иначе. Kazakstanda klassik awtoritar rejim esaslandyryldy we köpçüliklerin habar serişdeleriniň agramly bölegi ol ýa-da beýlik görnüşde merkez häkimetleriň gözegçiliginde saklanylýar. Emma muňa garamazdan Prezident Nursultan Nazarbayewiň töwereginde bir-biri bilen bäsleşlik edýän siýasy klanlar bar. Onsaň şol klanlaryň her biriniň öz erk edýänrak infrastrukturasy bar, ýagny olaryň köpçüliklerin habar serişdeleri bar. Öz geçilik guramalar var, öz hopsuzlyk gullukları var. Şol wagtda ol klanlaryň arasyndaky gapmagarçylyklar zerärli, olaryň ol ýa-da beýleki görnüşde bir-birine karşı görüşmegi netijesinde negativ diýilen maglumatlar efire çykýar. Köpçüliklerin habar serişdeleri şol diýilen negativ informasiýalary häkimetler tanqidleýän, aýry-aýry we demostwalary tanqidleýän ýa-da häkimetdäki uly wezipeli adamlaryň täbirini tanqidleýän materiallary çap edýär. Ýa-da daşary ýurtda Gazagstan bilen baglanşygy bolan haýsy bir waka ýurdun içinde bolan bir üýtgeşigirek ýagdaý ol ýa-da beýleki görnüşde döwletiň gözegçiligi astyndaky metbugatda peýda bolýar. Mundan başga her hilem bolsa Gazagstanda opposision neşirler hem bar. Daşary ýurtlardan ýurdun içine maglumat berýän neşirler hem bar. Şu sebäpden Nazarbayew ýa-da onuň başgalasy ýa-da bolmasa häkimetler üçin oňaýsyz habar nähilem bolsa ile sızýar. Назарбаева для его семьи или для властей всё равно просачивается. Hormatly dinleyijiler, bir Adatlyk radiosynyň Gazak gurulunyň jurnalisti Yerjan Karabek. Adatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Adatlyk radiosy. Türkmenistanyň dymmak siýasaty hormatly dinleyijiler, şu temadan tegele ustol söhbetdeşligimizni dinlediňiz. Oňa Türkmenistanyň yerli synçylar, publisisiýaçy olar hökümet işgär Amanrat Bugaýew, raýat aktivisti Nurver Nurmehmet, Türkiýeden Hereketiniň başlygy Ak Muhammed Bayhanow gatnaşdy. Tegele ustol söhbetdeşligini Pragada studiodan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Ýene-ki efir duşlarymyz üçin hoş saglykda galyň.